Her yerde kalkan tutup şahiri avray görýär heykelde. Akıllı şäherinde Pragynyň heykeli ýokmu öz topragy gargala dikmeli. Dikip ýadygärligi haram pullara aklanjak. Ol gün çöňgän sylagy altyn medalda kıljak. Pragyny ulanyp göz boyamak ederler. Habarlary çiğşirip yurt başına bererler. Mahtumgulyň şanyna ulu toýu bererler. Gatnaşyp çäresine talyplar tans ederler. Ulu ýoluň boyuna jahil halkam çıkarar. Kör awraýym şanyna dürle çäre geçirer.